Salam el hormatly adamlar. Garaşdyk hemişelik betarap Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimizin adyny Gurban bayramy münasibetli gelen gutlawlar bilen tanışýarys. Onun şeýle diýilýär. Onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly prezident, gaderli doganym, siziň al Hedratiňizde Gurban bayramy münasibetli tüýsürekden gutlaýan bu mübarek bayramyň ähli adamzady parahatçylyk we asudalyk getirmegini Allah Tağaladan dilek edýän hemem size berkjan sağlyk, bagtyarlyk, dostlukly we doganlyk türkmen halkyna bolsa awadançylyk hemem ırwaşlyk arzu edýän Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Respublikasynyň prezidenti. Bolsa da şeýle diýilýär, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbangulyewich, Gazakstanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size we türkmen halkyna musulman ümmatynyň beýik bayramy Gurban bayramy münasibetli tüýsürekden gutlawlarmy beýan edýän, goý belent ahlak we ruh gymmatlyklaryň nişany bolan bu mukaddes bayram biziň halklarymyzyň jewsligine hasam pogtalandyrsyn. Pursatdan peýdalanyp size hormatly Serdar Gurbangulyewich, bagtyarlyk hemem jogapkarly döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk we röwaşlyk arzu edýän Kasym-Jomart Tokayew, Gazakystan Respublikasynyň prezidenti. Bolsa da şeýle sözler bar, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, beýik Allah Tağala gulluk etmegiň bayramy bolan Gurban bayramy münasibetli siziň al Hedratiňizi hemem doganlyk Türkmenistanyň ähli halkyny tüýsürekden gutlaýan Gurban bayramy ibadatyň, raýdaşlygyň bayramydyr. Bu mübarek bayramyň tutuş musulman ümmatyna awadançylyk we röwaşlyk getirjegine umyt edýän beýik Allah Tağaladan siziň al Hedratiňizde berkjan sağlyk we üstünlikleri doganlyk Türkmenistanyň halkyna bolsa bagtyarlyk, awadançylyk dilek edýän Masud Pezeşkian, Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti. Bolsa da şeýle diýilýär, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, Gurban bayramy münasibetli siziň al Hedratiňizde hemem Türkmenistanyň halkyna mähirli gutlawlarmy we iň gowy arzuwlarmy iý bermek meniň üçin ören ýakymlydyr. Gudraty güýçli Allah Tağaladan size berkjan sağlyk, bagtyarlyk, türkmen halkyna bolsa munun beýlegim awadançylyk we röwaşlyk arzu edýän siziň al Hedratiňizde belent hormat goýanlyk maradaky ynandyrmalarym kabul ediň. Hamad bin Isa al-Halifa, Bahreýnyň padşasy. Bolsa da şeýle sözler bar, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, Gurban bayramy münasibetli siziň al Hedratiňizde tüýsürekden gutlawlarmy we iň gowy arzuwlarmy beýan etmäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tağaladan bu bayramyň ähli musulman ümmatyna awadançylyk getirmegini, şeýle de size berkjan sağlyk, bagtyarlyk, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa munun beýlegim awadançylyk we röwaşlyk dilek edýän Şeyh Mishal al-Ahmad al-Jaber al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri. Bolsa da şeýle diýilýär, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, siziň al Hedratiňiz size mukaddes Gurban bayramy münasibetli Ýerdaniýa Haşimit paşalygynyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle de hut öz adymdan tüýsürekden gutlaýan siziň al Hedratiňizde hemem doganlyk Türkmenistana röwaşlyk we awadançylyk baradaky iň gowy arzuwlarmy kabul etmegiňizi haýyş edýän Abdullah II Ýerdaniýanyň padşasy. Bolsa da şeýle sözler bar, onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, siziň al Hedratiňiz Gurban bayramy münasibetli siziň al Hedratiňizde we Türkmenistanyň halkyna tüýsürekden gutlawlarmy we iň gowy arzuwlarmy beýan edýän Gurban bayramy raýdaşlygy we ýokary ruh gymmatlyklary özüne jemleýär. Bu mukaddes bayram ýurduňyzda munun beýlegim awadançylyk getirsin. Somali Federasiýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda özara hormat goýmaga esaslanýan gatnaşyklarymyzy hasam ösürjekdigimize inanýan Hasan Şeyh Mahmud, Somali Federasiýa Respublikasynyň prezidenti. Dün Ministrler Kabinetiniň milli iqtisadiýetimiziň pudoklaryny şu ýylyň ýanwar-may aýlaryna ýerine ýetirilen işleň netijeleri boýunça geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň öňünde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna başlanyp ýurdumyzyň daşary işler ministrliginde hemem iqtisadiýet, maliýe we bank ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we işgärläriniň gatnaşmagyna maslahatlar boldy. Olarda kefitlenen wezipeler we onu üstünlikle ýerine ýetirmegiň ugurlaryna garaldy.
Yurdumuzun Daşary işler ministerligine geçirilen maslahatda 2025-nji ýylyň geçen 5 aýyna amala aşyrylan işler hemde bu ugurda durmuşa geçirilýän çäreleri mundan beýlegem işleňleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Bellenilýäli garaşdy döwletimiziň daşary tiýadatynyň bir taraplyk, parahatçylyk söýüjülük, hoş niyetli goňşuluk we özara bähbetli hyzmatdaşlyk görelgelerine erýär. Maslahatyň dowamyny hormatly prezidentimiziň dünýä ýurtlary bilen özara bähbetli hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmegiň we berkitmegiň garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistanyň daşary tiýadatynyň esasy orlarynyň birdigini belläp, halkara guramalary bilen özara bähbetli we uzak möhletli gatnaşyklary pogtalandyrmagy üns merkezinde saklamak babatda beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň orlary aral maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň dünýäniň gyzyklanma bildirýän islenlik ýurdu we awraýly halkara guramalary bilen birek-birege hormat goýmak, ynanşmak we özara bähbetli gatnaşyklaryň ösdürilmegine ähmiýet berýändigini belläp, maslahatda çykyş edenler bu ýörelgäni mundan beýlegem netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada ygtydylar. Maslahatda geçen 5 aýyň dowamynda ýurdumyzyň daşary tiýatat strategiýasynyň işin ösdürilendigi bellenildi. Şunda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna daşary tiýatatda alınıp barylýan işleri hasam ösdürmegiň we halkara gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Maslahatda gatnaşyjylar işlemäge döredip berýän hemme amatly şertleri üçin arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirip, yurdumyzyň daşary tiýatat strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirmek uğruna tagallalaryny gaýgyrman zähmet çekip, öňde goýulan wezipeleri abry bilen ýerine ýetirjekdiklerine ynanyrdylar. Yurdumyzyň ykdysadyýet, maliýe we bank kulgamynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda yurdumyzda şu ýylyň ýanwar-maý aýlaryna amala aşyrylan işleriň netijelerine garaldy. Hemde hormatly prezidentimiziň Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösdürmek uğruna 2025-nji ýylda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Ministrler kabinetiniň şu ýylyň 5 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine baglanýan mezgitinde hormatly prezidentimiz ykdysadyýetiň durnukly ösüşini üpçün etmek üçin jemi içerki önümiň ösüş depkenini ýylyň ahyryna çenli bellenen derejede saklamak, yurdumuzy ösdürmek boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişine berk gözegçilik etmek boýunça bir näçe tapşyryklar berdi. Şunun bilen baglylykda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň tapşyryklarynyň işleri hasam jogapkärçilikli çemeleşmäge borçly diýendigini ygtydylar. Şoňa görä maslahatda bu urda alınıp barylmaly işler boýunça teklipler dinlenildi, pikirler ortağa atyldy. Çykyş edenler berilen tapşyryklary berja etmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň başlangyçlary esasynda hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň bellenilen işleri üstünlükli dowam edip alyp barmagyň netijesinde hemme şertlerdir mümkinçilikleriň bardygyny aýtdylar. Çykyşlarda bellenilýäli hormatly prezidentimiziň beren görkezmeleridir tapşyryklary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, garaşsyz watanymyzyň ykdysadyýetiniň ýokary depkinine ösmegini üpçün etmäge we işin maýa goýum siýasatyny dowam etmäge ruhlandyrýar. Şunda Türkmenistany senaga taýdan ösen döwlete öwürmek, bilimlere we innovasiýalara dayanýan ykdysady, durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän ogurlary işin özleşdirmek häzirki döwrüň mühim wezipesi hökmünde kesgitlendi. Şeýlede maslahatlarda hormatly prezidentimiziň ministrler kabinetiniň şu ýylyň ýanwar-maý aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini bagşlanyp geçiren mejlisinde öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň orlary kesgitlendi. Şeýlede olaryň üstünlükli ýerine ýetirilmegi ykdysady taýdan durnukly ösüşiň mühim şertidigi bellenildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Eşewirlik Geňeşiniň ýerine ýetirji direktory Eric Stewart bilen duşuş geçirildi. Gepleşiklerin barşyny taraplar Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kompaniýalarynyň arasyna hyzmatdaşyň häzirki ýagdaý we geje barada pikirleşdiler. Sowda ykdysady ulgam ýalňyç energetika podogy, ulug we ara gatnaşyk senagat, obuqçylygy ýokary tehnologiýalar ulgam we beýlekler iki tarap bilen hyzmatdaşyň derwäz ugurlarynyň hataryny görkezildi. Şeýle hem söhbetdeşler ýaşyl tehnologiýalar we bilim ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary işleňleşdirmek mümkinçiliklerine garadylar. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Eşewirlik Geňeşiniň ýeşine we onuň döwlet gatnaşyklaryny pogtalandyrmakdaky ornuny aýratyn ünsberli. Daşary tiýatat idarasynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň hökümetiniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň eşewir düzümleri bilen sowda ykdysady hyzmatdaşy geňeltmäge bolan ygyrarlygyny beýan etdi. Şunu Amerikan kompaniýalarynyň türkmen ykdysadyýetiniň dörli podoklaryny ösürmäge goşan köp ýyllyk oňyny goşandy belenildi. Doşy gatnaşylar hyzmatdaşyň mundan beýlekde üstünlikli ösürmegine özara gyzyklanma bildirdiler.
Yaponiyanın Osaka şäherine geçirilen Expo 2025 bütün dünya sergisinde Türkmenistan'ın sergi pavilyonuna möhüm orun verildi. Häzirki döwürde dünya geňişligini öz içine alýan serginiň çäklerini görkezilýän türkmen önümlerine we haritlerine ulan isleg we ýurdumyz bilen hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy gyzyklanma bildirýän ýurtlaryň iş ýurdumlarynyň sany edgiderli ýokarlanýar. Expo 2025 bütün dünya sergisiniň işiniň çäklerini ýurdumyzyň pavilyony oňa gelýän adamlaryň mukdary boýunça däki urnu egelemegi muň aýdyň suwtnamasydyr. Häzirki wagtda Yaponiýanyň Osaka şäherine dowam edýän Expo 2025 bütün dünya sergisinde Türkmenistanyň pavilyony özüniň ýokary guramaçylyk derejesi, baýmany mazmuny hemde özboşly binagary bilen sergi adamlaryň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Günnüýden ekende akşamlaryna milli sergi meýdançamyz bilen ýakynan tanışmak isleýän adamlaryň uzun nowbatynyň emeli gelmegem muny aýdyň görkezýär. Daşary ýurtlaryň köpçüliklerin habar berişleri işlerine şol sany internet media giňişliginde Türkmenistanyň milli sergi meýdançasy, daşky we içki bedek aýratynlyklary, şeýerde onno ýurdumynyň häzirki zaman ösüş derejeleri, halkymyzyň milli öz boşlugy bilen tanışmak üçin gurulýan ören özüne çekici çäreleriň Expo bütün dünya sergisiniň iň ýatda gazy wakalardygy hemde uly tejribesigi suratlanyrlýar. Bütün dünya sergisinde aýlawly üçsurluk görnüşindäki milli sergi meýdançamyz tutuş durky, odan keşif bilen täzelenşi, durnukly ösüşi alamatlanyrýar. Binanyň üçegi türkmen halkynyň gadymy şaýt sepleriniň biri bolan Güllýakanyň daşky görnüşi bolsa, Garagum sehratynyň keşfini alamatlanyrýar. Şeýrede onuň daşky bedeginde türkmen halatynyň göýleri, ady eýleme dolan şöhratly ahalteke bedegleriniň şeklini, gödül tebigatymyzyň ajaýyp keşfini sinlemek bolýar. Expo 2025 bütün dünya sergisinde Türkmenistanyň sergi meýdançasy 3 gatdan ibaret bolup, onuň döwrawap tehnologiýalar bilen öpüşen edilen barynjy gatyna ýurdumynyň taryhy, medeniýeti, ykdysady ösüşi we tebigy baýlyklary bilen tanışdyrýan immersiv görkezme zal ýerleşýär. Sergi bilen tanışlyk ýurdumynyň taryhyny, gödül tebigatyny, milli baýlyklaryny hemde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne giten bilim sepketlerini beýan edýän 3D animasiýa görnüşine taýýarlanan video şekli tomuş etmek bilen başlanýar. Sergiye gelýänler binanyň ikinji gatyna çykyp, ol ýerde arkadaş şäheriniň, ýurdumynyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolanýan edaralarynyň sergi gymmatlyklaryna tanışýarlar. Yeri gelinle bellek geçtik Expo 2025 bütün dünya sergisiniň esasy mazmuny ýaşaýyşymyz üçin gelecegiň jemgyýetini döredýän şygar bolup, ol ýaşaýyşy goramak, durmuş mümkinçiliklerini giňetmek, ýaşaýyşy birleşdirmek atly 3 tane keçi ugurlara bölünýär. Ugurlarda ýurdumynyň gazananlary täsirli beýan edilýär. İkinji gatyň merkezinde ýurdumynyň dermanyk ösümlikleriniň sergisine aýratyn orun berilipdir. Türkmenistanyň sergi meýdançasy halkary derejede de ýokary baha eýe boldy. Yaponiýanyň ABC teleýaýlamynyň wekilläriniň sergiye gelen mihmanlaryň arasynda geçiren pikir soraşmalarynyň esasynda ýurdumynyň sergisi bütün dünýä sergisindäki dürli ýurtlaryň arasynda 3-nji orna münasip bolmagy aýratyn bildirmäge değişirler. Bu ýokary baha ýurdumynyň halkary awrenyň artýanyny, onuň medeni durmuş we ykdysady taýdan çalt tekmenlerde üsýanynyň aýdyň iqrarnamasydyr. Yaponiýa gelen mihmanlar Türkmenistanyň sergisiniň aýratynyny bilip, onuň beýleklerden düýüklü tapawutlygyny belleýärler. Olar görkezilýän sergilerden diňe bir halkyň däpde surany beýan etmän, eýsem ýurdun ykdysady kuwatynyň derejesine de giňden şöhlenýärlygyny aýdýarlar. Köpçüliklerin habar berişleri işleri olan gaziýet jurnallar, internet neşirleri Türkmenistanyň sergisine ýokary baha berýärler. Yapon metbuatyna türkmen sergisi barada ýazylan makalalar onuň meşhurlygynyň barha artýanyny görkezýär. Yapon halkynyň Türkmenistanyň sergi meýdançasyna bildiren şeýle ajaýyp gyzyklanmasy diňe bir medeniýetimiziň ýa-da sungatymyzyň dünýä ýüzünde tanalýanyny görkezmän. Eýsem ýurdumyzda anyp bolýan üstünlikli ösüş täzetynyň halkary derejede uly gyzyklanma döredýäniňem aýdyň ýüze çykarýar. Sergi ýurdumynyň ykdysady mümkinçilikleriniň eksport kuwatynyň energetika, himiýa we owakyjylyk ugurlaryna ösüşleriniň giňden açylyp görkezilýän meýdançasyna urly. Expo 2025 bütün dünýä sergisindäki ýurdumynyň milli sergi binasyna bir günde 24 000-dan gowrak adamyň baryp görmegi, berqarar watamada bolan uly gyzyklanmanyň hemde Türkmenistanyň belin halkary awrenyň güwäsi bolup,
Hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman Serdanymyzyň başdanlygyna, şeýle-de türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamynyň saýasynda ýurdumyzda anyp barýan beýik özgertmeleriň, daşary ýurtlar bilen dostlukly hyzmatdaşlygyň esasynda ýurdumyzyň halkary awaýynyň ýygy-däl ýokurlanýanyň aýdyň mysalydyr. Yaponiýanyň hawada berişleri işlerine beýandylyşy Türkmenistanyň sevgi meýdançasy günüň istenik wagtynda adamsyz bolmaýar. Bir ýerde köpçüligi hödürlenýän milli tagamlar, sowatly garytlar serge gelýänleriň aýratyn ünsün çekýär, olaryň ýokary tarypyna münasip bolýar. Türkmen sergi meýdançasyna ýerleşýän özboşly bedegli çaýhana bolsa, dünýäniň dörli ýurtlaryndan bir ýere gelýänlere Merkezi Aziýanyň aýratynda türkmen halkynyň milli medeniýeti bilen hasda ýakynan tanışmaklaryna, dörli ugurlarda ýakynan gepleşikleriň geçirilmegine şert öredýär. Türkmenistanyň milli sergisiniň bölümlerine ýurdumyzyň durmuş ykdysady, önümçilik, medeniýet we miras, telekeçilik, hyzmatlar, alam bilim, sport, saglyk, umumyň dörli uglanlarda galanan üstünliklerini hemde ýeten sebeplerini beýan edýän dörli diýwarlyklary, şol sana döwrewap texnologiýalaryň ulanmagy arkaly görkezilýän görnüşler Merkezi Aziýa sewitinde ýerleşýän ýurdumyz barada giň düşünje hemde maglumat almagy ähli mümkinçilikleri döredýär. Ýurtlary, kompaniýalary, halkary gurmalary birek-biren gazanan üstünlikleri, täze tehnologiýalary we medeniýetler bilen tanışmak üçin bir ýere jemlän iri halkara çäre bolan Expo 2025 bütün dünýä sergisi Yaponiýanyň Osaka şäherindäki Yumeshima Aimeri adasynda şu ýylyň 13-nji oktýabryna çenli öz işini dowam eder. Şoňlar Gahryman arkadamyzyň başlanjy we ýygyderli tagalat bilen döredilen Galkynç milli atysynaky oýunlar toporunyň agdalary Hazaryň ekologiýa taýdan arasy Türkmen kenaryna ýerleşýän Awada milli syýahatçylyk zowlugyna deň jalşda bolýanlar. Ma'lum bolýar şu ýylyň fevral aýynda Arkadan şäherine bu toporuň Monakanyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk sunugaty festiwalyna baş bayragy we beýleki ýürüte bayraklara münasip bolmanyň hormatyna dawaraly çäreler geçirildi. Ma'lum bolýar halkara parahatçylyk we nasmak gelen ilkinji aýyna Galkynç milli atysynaky oýunlar topory Manaka knyazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk sunugaty festiwalyna üstünlikli çykyş edip baş bayragy we beýleki ýürüte bayraklara münasip boldy. Bu ýeňiş ýurdumyzda ahal-teke bedeglerini açylyk sportuna, sirk sunugatyna ajaýyp zamanamyzda ören ýokary ünsürlýanyň, bekişli bedeglerimizin şan şöhratyny artdyrmakda, ata-babalarymyzdan dowam bolup gelýän milli açynasyk sunugatyny ösdürmekde taýsy tagalaryň edilýäniň aýdym tutnamasy dawaralany. Şol şany ýeňiş münasibetli Galkynç milli atysynaky oýunlar toporunyň magtymul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan Awada milli syýahatçylyk zowlugynaky daýanç tagaldyş merkezine 10 günlük dinjaş ýollanmasy dawaralýardy da goşulypdy. Şol ýollanma esasynda sapaly kenara dinjalmana gelen Galkynç milli atysynaky oýunlar topory Awada milli syýahatçylyk zowlugyna dinjalýarlar. Bellenşäli Awada milli syýahatçylyk zowlugy ýylyň istenlik pasyna adamlaryň iň bir gelinmediň ýerlerinden biridir. Bu ýerde raýatlarymyz özleriniň dinjaş döwürlerini niňe bar dinjalman eýsem saglyklanan berki diýerler. Bolsa Gahryman arkadamynyň tagallarynyň biniýat bolan büýükünjegiň ähmetlidiginiň nowatdaky ikrarnamasydyr. Awada milli syýahatçylyk zowlugynyň gözel ýerlerine, deňiz giňişligine, Gämeler dünýäsi muzeýine guralan täsirli gezenişler, dörejilik bäseşikleri, gadakly sport ýaraşlary, aýdym sahly çykyşlar, dörejilik duguşçuklary, Galkynç milli atysynaky oýunlar toporunyň agdalaryna aýratyn ýatda gazy pursatlary peşkeş berdi. Ençeme halkary ýaraşlaryna üstünlikli çykyş edip, baş bayraklara münasip bolan dünýäniň çar künjünde Türkmen togyny belinde götüren dörli ýurtlarda geçirilen halkara sirk festiwallarynyň ençemegede giňişli bolup, çempion ýen belin derece eýe bolan şöhratly toporuň agdalary Hazaryň Türkmen kenaryna döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýokary derejeli din jalşyň hüzürini görýärler. Toporuň agdalary ajaýyp kenarda gedelenç edip, büýükünjeň insan saglygy üçin tenekar howa gurşawyna ýokary baha berýärler. Olar netijeli din jalşy sportyň dörli görnüşleri bilen utgaşdyryp, saglyklany berkidýärler. Dünýäde uly şöhrat gazanan we ahal-teke bedegleriniň awraýyny belinde götüren toporuň agdalary halkara bäsejiklerine gatnaşmak, olara taýýarlyk görmek we ýokary derejede dinjalmak ugruna döredilen mümkinçilikler üçin
Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda alkyş sözüni aýdýarlar. Magty Murady Näki ýaşlar guramasynyň merkezi hem-de Balkan Ulat Geňeşleriniň goramoklaryny geçirýän dörli şäherler ýokary okunatlyga besenýär. Sapaly awada diň jaryan ýurdumynyň galkanyş milli atüsündäki oýunlar topunyň agdalary özleri üçin döredilýän amatly şert mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy döwrüne türkmeniň dünýä nusgulyk milli medeniýetini we sunugatyny ösürmek, onu hasam kämilleşdirmek barada durmuşa geçirilýän toplumlaryň işler ýaş nesliniň kalbyna halkymyzyň köklerini gadymytyň jümmüşinden alyp gaýdan milli aýdymsal sunugatyna bolan söýgü we buýsaş duýgularyny hasam belende göterýär. Muňa Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asr atly bäsleşiň çäklerinde dutarçy bagşy sazanlaryň arasynda eglan edilen çaltyna bagşy bäsleşigem aýdyň şaýatlygy diýe. Bu bäsleşiň Balkan welaýaty boýunça jemleje tapgyram milli aýdymsal sunugatyny höwesli zehinli ýaşlaryň ýyl saýyn barha köpelýänini aýdyň suwd etdi. Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asr atly bäsleşiginiň çäklerine dutarçy bagşy sazanlaryň arasynda eglan edilen çaltyna bagşy bäsleşiginiň Balkan welaýaty boýunça jemleje tapgyry turu başdan şatlyk şowguny besendi. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň ruhuny laýyk gurunylan bu bäsleşige welaýatyň etraf şäherlerine desapy gözden geçirilişde öňe saýlanan bagşylaryň we sazanlaryň 20 gatnaşdy. Türkmen halkynyň dutarda ýerine ýetirjilik we barçylyk sunugatyny geljekki nesillere ýetirmegi, dünýä ýaýmagy we hinli bagşy sazanlary ýüze çykarmagy hem-de höwetlendirmegi maksat edilen bu bäsleşik ýurdumyzyň gunwatar tebitinde öz bolşuly dehinliň kemale gelýänini görkezdi. Dutar ýazamak senetçiliginiň hem-de başçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi ýurdumyzyň baş sazanlarynyň aýratyn buýsanjyny goşulandyran waka boldy. Milli öwüşgünlük, owadan saknada ýerine ýetirilen çykyşlary diňlemek diýsen ýakymly boldy. Baş sazanlaryň bäsleşigiň şertlerine laýyklykda türkmen halk aýdymsallaryny, mukamsy kompozitorlaryň döreden eserlerini ýerine ýetirmekde özleriniň zihin başarnyklaryny görkezip, täze taryhy döwrümizde halifa şägirtlik görülgesini münasip dowam etdirýänliklerini äşkar etdiler. Toy öwüşgünlüği saknanyň ruhu welentligini goşulandyran çykyşlar Balkan welaýatyna milli saz sunugatymyzyň ösmegine, gadymy senedimiziň baýlaşmagyna goşunt goşýan zihinleriň azalygine göz ýetirmäge de mümkinçilik berdi. Olaň ýerine ýetiren joşguly aýdymlarda şerin sazlary gahrman arkadaly gahrman serdarymynyň parasatly başçylygyny bede wady bilen öňe barýan ýurdumyzda awadan hem azuda durmuşymyza, ata watanymyza, milli medeniýetimize, sunugatymyza bolan söýgü buýsanjy hasam artdyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň medeniýet we sunugat ulgamly nusgulyk ösüşleri besäp, naýbaşy derejä çykarýan gahrman arkadagymyzyň hem-de arkadaly gahrman serdarymynyň tagallatyndan ruhlanan Balkanly ýaş bagşsadanlar bu aýdymsaz bäsleşigine ýokary taýýarlykly gelenliklerini suwd etdiler. Olar bu ýerde köp sanly tomoşaçylaryň öňüne çykyş edip özleriniň dörejilik okyplaryny usatlyk bilen açyp görkezmegi başardylar. Türkmen halkynyň baý geçmiş taryhyny, dutar ýasamak senetçiligini, dutarda ýerine ýetirjilik we başçylyk sunugatyny geljekki nesillere ýetirmäge, ýeňden wagt etmäge, halifa şägirtlik däplerini putolandyrmagy, şeýle-de täze zihinleri ýüze çykarmaga gönüktirilen öz bolşuly bäsleşikde aýratyn tapawutlanan başsazanlar saltyna bagşy 2025 bäsleşiginiň ýurt derejesinde geçiriljek jemleýiş tapgyryna çykyş etmäge hukuk kazandylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyzda Aşgabat şäherine şugun 10-njy iýulyna gündüz boljak howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada howlunyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny öňkäpdirýän bulutly howa bolup azkam ýağışýar, ýerlerim çakma mümkin. Demirazy günnätardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gündüzüne 28-33 gradus, kenary etraplaryna 22-27 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny öňkäpdirýän bulutly howa bolup azkam ýağışýar, ýerlerim çakma mümkin. Demirazy günnätardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür.
Hawa gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna ütkep duran bulutly hawa bolup demrady күнү ordan teýlisi kunta 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gündüzüne 31-36 gradus maýly bolar. Leva vilayatyna ütkep duran bulutly hawa bolup demrady күнү atardan teýlisi kunta 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gündüzüne 31-36 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyna ütkep duran bulutly hawa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çak mümkin. Ony ortagyna atardan teýlesi kunta 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ütkep duran bulutly hawa bolup demrady күнү atardan teýlesi kunta 10-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gündüzüne 31-33 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 10-na magnet hadisasyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlar Thomas Paslyna howanyň ıssy günlerinde Paslyň aýratynyň aýtlykda geyinmegi we günüň şökleşinden goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eýleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň ismini Paslyna öz saglygyňyzy gorak bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňyň watany habarlar gepleşigine jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşleň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Yaşım tuğun patırdası yüreğime oğutun merer. Bakı söygün gözellügü yağlarıma şoğun merer. Saylap seçip yurtlar üsre oğutundan oğutun meren. Yaradana alkışım sen, ağrarım sen Türkmenistan. İki dünyam seninkidir, menin boşa dünyam sensin. Ömrüm boyu qorsoğuma ısı verecek cümlem sensin. İki dünyanın jigirine bağtım bolup gullan sensin. Bir erkan kanat yaydığım asmanım sen Türkmenistan. Sağların ıs, yağların müsk, katar zaylar köşktür bugün. Kulluğunda millet qayım, bu bir asıl kestir bugün. Qorsoğumda bir söz vardır, ulu dünya eşitsin bugün. Buysanıp yurdum deydigim, vatanım sen Türkmenistan. Munlu yılları bağqılığın ömrü akan deryatıdır. Asmanında uçan kuşlar gül göğünlen kelvatıdır. Gelin dünya car çekerimen, bu bir bağıtın dergahıdır. İklimleri ikrar yollan, ikbalım sen Türkmenistan. Gözlerimin ak qarasın, günlerini işenim sen. Toprağın arsqallı saçak, millet olup üyşenim sen. Ursağımda öçmez asti, didem züre rövşenim sen. Toprağını tıllat saydığım, bostanım sen Türkmenistan. Vatan deyip yolu çıktık, kerhin iyide qaydılmaya. Sana sevgi canın diyat, ol söz bilen aydılmaya. Süngü tergin tavalardan, gül gocağı aydım diyar. Düğüne buysonç, erta anım, ıgrarım sen Türkmenistan. Yazılıplar yayranım sen, bilbil goya seyranım sen.
Bu qadim jahan göçünni älemleri seyranım sen. 5 günlük ömrü baqılıp, döwranım sen. Menzillerde aralmadyk, ihlasım sen Türkmenistan. Gözlerime asmanı sığmış, sözünle destanım vardır. Borsogumda kızgın yürekten islanim vardır. Uçtum kanat, yüzsem kürek, can Türkmenistanım vardır. Şerli sonlanmaz baylığım, ak yolum sen Türkmenistan. Yin dünya manı saydığım, ıkbalım sen Türkmenistan. Hormatly adamlar, biz sizi 2025-nji ýylyň iýun aýynyň 11-inden 13 aralygyna Halkara Türkmen Tekstil Expo adly sergi ýarmarkasyna çagyrýar. Şeýlede bu serge dokma ýönümleri, tebiği süýümleri gaýtadan işlemek, ýätäşlik şaýlar, moda we dizayn ugurlaryny işleýän kärhanalar gatnaşmaga çagyrylýar. Sergide harytlaryň hem sewdasyny gurap bolýanlygyny size mälim edýär. İnovasiya öňürjilerini we döredüjilik dizaynerlerini birleşdirjek Türkmen Tekstil Expo halkara sergi we ýarmarkasyna hoş geldiňiz. Arkadaşly gahrman serdarymyz Ýaşlar Watanyň dayanjy adly kitabyny şeýle jümleler belleýär. Döwrümizin her güni göwün galkynlarjy wakalara baý. Her täze gün öňkü günüň dowamaty. Şunuň bilen birlikde öňkülerden has ajaýyplygy bilen tapawutlanýar. Çünki amal edilýän işler, yetilýän sepkitler, gazanylýan üstünlükler bilen bu gadymy topragyň üstünde jahana ýang saljak tarih ýazylýar. Döwrüň üstünliklerine buýsanyp, serine ajaýyp pikirler bilen durlaýan çagyň, öten akyllaryň her bir ýaxşy amal aýratyn bir eserdir. Eser okap, onuň ýazanyň kimdigini kesgitläp bolýar diýen sözleri aňda öwrüm edip dur. Türkmen halkynyň ykbaly halkynyň bu zamanasy gahrman arkadağymyzyň iň beýik eserdir diýip, arkadaly gahrman serdarymyz Ýaşlar Watanyň dayanjy adly kitabyny belleýär. Nurdan dolsun öýleriňiz, çemen bolsun elleriňiz, aýdym aýsyn dilleriňiz, ak bagtyň miwesini dadanlar, erteriňiz haýyrly bolsun adamlar. Salam mehribanlar, salamany ördüňizmi? Erteriňiz haýyrly bolsun. Bugün Türkmenistan ýurdumyzda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylymyz, ýagny 2025-nji ýylyň iýun aýynyň 10-y. Hawa täherler bilen ugran işiňiz diňe üstünliklere hemra bolsun. Mehribanlar, biz ýaşlara bagtyar zamanamyzda okumaga, öwrenmäge ähli mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun biz aýdýas.
Güllep gulatjan Türkmenistan yurdumyzy ötüşiň täze belentliklerine tarap alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň janyna sag bolsun. Belent başlar aman bolsun. Tutýan tutumly işler elmi damara başlyklara beslensin. Mehribanlar şeýlekem halkara parahatçylyk we anlaşmak ýylymyzda şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllygynyň dawaralanýan ýylyna bizden her berýäňiziň maşgala ojaklaryňyzda berk jan saglygy, çağajyklaryňyzyň batyar gülküleriniň elmi dama belentden belent ýaglanmagyny tüýtürýärmizden arzu etýär. Şeýle ýaxşy arzu umytlar size ýollamak bilen erteriňiz haýyrly bolsun diýip gepleşýärmiň täze sanyna tomaşa etmäge çagyrýar. Mehriban ýerleşler, edip ýaşlar, erteriňiz haýyrly bolsun aty gepleşigimizde ýygydyr tomaşa edýän bolsaňyz, biziň gepleşigimiz bir näçe gyzykly täsirli sahypalardan ibarat. Biziň ilkinji sahypamyz Maşklar atly sahypamyz. Saglygymyzy goramaň iň ygtybarly usuly bolsa, sport bilen meşgullanmak bolup durýar. Biziň ýurdumyzda bolsa sport bilen meşgullanmak üçin ähli şertler giň mümkinçilikler döredilen. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine sport merkezleri, sport deshalar hereket etýär. Elbetde gahrman arkadagymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagalary bilen türkmen türgenleri ýurdumyzda däli eýsem dünýä ýüzüne ýaşyl baýdagmyzy alasmana parlatýarlar. Netijede bolsa hyjyly ýaşlar, üstünlikli ýaşlar kemala gelýär. Mehribanlar, erteriňiz haýyrly bolsun aty gepleşigimiziň Maşklar atly sahypasyna hemmemiz bilelikde tomaşa edelim.
Mehribaniyleşler, edidi ýaşlar ýene bir ýola ertirňiz haýyrly bolsun. Sabah täkerler bilen ugran işiňiz diňe üstünliklere hemra bolsun. Mehribanlar biz bolsa gepleşýärmizi ertirlik atly sahypamyz bilen dowam etýäs. Elbetde täker bilen irdenki maşglary ýerine ýetireninden soň ertirlik edinmek gerek. Elbetde ýygydarly ertirlik edinen ýagdaýynda bolsa, her bir insanyň immunitetining güýçli bolmagyna, berk bolmagyna kömek etýär. Biziň kardeşimiz Leyla Muradowa ýöritesiň üçin ertirliň başyny bir näçe süýçülükleri, tagamlary ýöritesiň üçin taýýarlap görkezýär. Elbetde biziň bu sahypamyzda nähili süýçülügiň ýa-da nähili tagamyň taýýarlanyşyny siziň dikkatyňyza ýetirer sany jabaklardan biler. Ona näme mehribanlar hemmemiz bilelikde ertirlik atly sahypamyzda tomaşa edelim. Salam aleykum ahvan vatandaşlar, salamany gördüňizmi? Ertirňiz haýyrly bolsun. Siziň her biriniň başga boljaklaryňyza agda berlek, arskal bereket, döwlet ýar bolmagy, bagtýarlyk höküm sürmegi, çağı ulkusynyň ene gödüsiniň ýanlanyp durmagy, her biriniň jan saglygyň hemra bolmagy teýsirmizden arzu edýäs. Berkarar watanymyza aýdyn gelýär önemli batı adamlar bilen öň alyp barýan. Türkmenistan watanymyzy bagty çağalyň mekanyny öwren bilýeli dernek gahrman arkadaşymyň federal paýhasy göreden hormatly prezidentimiz arkadaş gahrman serdarymyň janlary sag başlary diýip dünýä mesholuk bilen başlanýary hemişe rowaşlyklary we sensin. Edil watandaşlar şeýle ýaşar ýolary ýaýlama arkaly side ýollap, ýaşyk telewiziýanyň tarapyndan taýýarlanyp serwoniýer sefar ýaýlama berilýän ertirňiz haýyrly bolsun diýip geçenler ertirlik sahypatyna siziň ähli hoş gördük. Nahwan arkadaşlar bilen ertirňiz haýyrly bolsun diýip geçenler ertirlik sahypatyny taýýarlap elme hödürleme himayetkarlyk edýän Täday önümçilik karhanasyna katsa bolsun edýär. Nahwan arkadaşlar bilen gepleşimde iyi güzellik seyredersiniz. Gepleşimde kerelek kitana ertelik saçan alıp berilen ertelik tagamlarını şeýlede bayramçylyk saçan berecek dafy tagamlaryň taýýanlaşyny siz bilen paýlaşar. Eger bilen gepleşimde ertelik sahypatyna etjek tekliplerini ýa-da bilen gepleşimde illik sanlaryna haýsy tagamlary taýýanlap görkezmegimizi isleýän bolsaňyz ýa-da siziň öz taýýanaýan tagamlaryň taýýanlamagy boýunça taýýanlap birleşdirmemiz bilen paýlaşmamyzy isleýän bolsaňyz onda 05 10 SMS servisine öz tekliplerinizi haýyşlaryňyzy urudyp bilersiniz. Nahwan arkadaşlar ýa-da meleşmeler bilen gepleşigimiziň ertelik sahypatyna ýerderli seredýän gepleşigimiziň her ýerdeki sany ertelik saçan alyp berilen ertelik tagamlary şeýlede bayramçylyk saçan berecek data tagamlaryň taýýanlaşyny siz bilen paýlaşýar nahwanlar. Ine bunyň 05 10 SMS servisleri ileşýärmizden gelen haýyşlar boýunça taýýanlanýan tagamlar size ýetirýär nahwanlar. Ona näme gelin gerekli bolan önümler we biz tarşeden gerekli bolan önümler görüşmede ýaly Täday önümçilik karhanasyny önüren şular ýaly haýwanjyklaryň bir näçe görünüşdäki şekilçikler nahwanlar hem Täday önümçilik karhanasyny önüren gaýmagyndan uýadylan gaýmagyndan nahwanlar hem gaýnadylyp goýuldylar süýtden hem-de bananyň peýdalyp şol taýýanaýan tagamlary size ýetirýär nahwanlar. Nahwan arkadaşlar gerekli bolan önümlerle tanış bolarsyňyz şeýle ýönekleýici zatlardan tüýji tagamly ertirlik hem-de bayramçylyk saçany şeýle bolsam çaý başyna alyp iýip boljak tüýjilik tagamdygyny ýaşap nahwanlar ona näme gelin saýlamagy başlary. Ilki bilen öýdülen gaýmagymyza alýas gamyza gaýmagymyza mallyk enne gaýnadylyp goýuldylan süýdümizden goşýar. Nahwanlar umuman taýýanaýan tüýjilik tagamlaryň kremini taýýanaýar ilk şular ýaly görnüşde.
Nakwana şey dirim, ençamadım kömeğilen, o edip kaymağımızı, oyuldulan süydüğümüzü o edip qarıyaq. Ne kremda kayn, nakwana şular görüşdü. Bananlardan alyat, nakwanar öz islemide bağlı, islenip görünüşdäki mewelerden doğrat bilýän portukal, kiwi, islenip görünüşdäki öz halayan mewelerimizden doğra bilýän bizine banan alyat. Ne bananamızı alyatda kremde qarıyaq. Elimde de bananımızdan şeydip kremde qoşduq. Inni üstünden yankı hayvan şekilli kökülümüden şeydip qarıyaq. Nakwanlar. Bu da hasam tagamlı çağalamızın söyüp yiyen hem ertirlikleri hem bislerini qaltı çay başına alıp berjek. Tagamdan bir nakwanlar. Yine şular ýaly görünüşde kaynamasam aňsar. Nakwana da şular ýaly görünüşde kökelemeden qardyk. Nakwana şular ýaly kremden görünüşi bilen inni alyat ayratin gağamadı, içine de iýmit kalitelerini şular ýaly görünüşde yerledik. Inni bolsa şeydip, yankı qaran önümlemedi. O gağamı da geçiriyaz, basıştırıyaz. Üstünden goğucu. Görüşümüzde ýaly bir ayratin zähmeden talap eden o. Yöne şeyde tüyücü tağamlı. Neme xanar şeydiyaz. Koydup üstünden basıştırıyaz. Howur pejinden ýa-da taşdan peýdalanmak lukmanlar nähwanar. Şular ýaly görünüşdäki tüýjülik tagamlaryndan taýyna hemme ertelip taçanar, hemem eslenip baky çay başyna alyp berýärsiňiz. Bize maslahat berýär, bilsen tagamly. Menne şeydip ýüzünem goýup tekeleýär, goýup basışdyrdyk. Indi bolsa nähwanar biraz garaşdyrmagy goýar. İçindäki kökelemi bilen kremli goýja alýar ýaly. Onu biz yüzüne himayetkarmy täze ýönçük fakanatyny öndürýän şokoladyndan gyryp ýertelip paçan alyp berýär nähwanar. Biz o towadyjyda 2 sagada bolan saklaýar nähwanar. Nähwanar indi şular ýaly görünüşde towadyjymyzdan çykardyk taýynlaýan süýjülüğümüzi. Indi şeydip himayetkarmy täze ýönçük fakanatyny öndürýän şokoladyndan şeydip ýüzüne garýas goýja edip Ene nähwan atanaşlar iyileştirmeden elen haýşar onu şe taýynan ertelik tagamly ýa-ni süýjülik tagamly taýyn boldy işleňiz açyk bolsun.
Ine mehribanlar size yetirmek isteyenimiz şulardan ibaret. Biziň ertirimiz hayırlı olsun adlı etleşimiz ertirlik sahipasyny taýýarlap gelme ödüllemäge himayetkarlyk edýän Täzäý Önümçilik Karhanasyna köp sag bolsundan müraýat. Biziň ertirimiz hayırlı olsun adlı etleşimiz ertirlik sahipasyna taýinlanýan ähli ertirliklerimiz öý şertlerine taýinlanan. Mehribanlar eger biziň etleşimizde taýinlanýan ertirlikler gaýtadan görmek isteseňiz onu turkmentv.co.tm saýtyna berip isläýärmiňiz, görüp bilersiňiz mehribanlar. Biziň gepleşigimizin ertirlik sahipasyna etjek tekliplerine ýa-da biziň gepleşigimizin inlik sanlaryna haýsy tagamlary taýinlap görkezmegimizi isleýän bolsaňyz ýa-da mehribanlar siziň öz taýinlanan tagamaryňyzy tagamnama boýunça taýinlap bileşlerimi bilen paýlaşmagyny isleýän bolsaňyz onu 05 10 belele SMS belesine öz tekliplerinizi haýyşlaryňyzy uradyp bilersiňiz. Size yeni bir ýola maşgul oljaklarymyza agda berlek artkal bereket döwlet ýar bolmagyny, bagtýarlyň hukm sürmegini, hemişe jan taglaryň hemra bolmagyny tüýsürmegden ardy edýäs. Bizi bakywaty getiren, türkmen halkynyň awadan bol ýendürmüşde ýaşamaklar üçin ähli şertler göredýän. Türkmen ýaşlarynyň alymly bilimli giň dünýä garaşly ökde hunermenler bolup ýetişmekler üçin ähli şertler göredýän milli liderimiz gahrman arkadagymyň peder ýoluny paýhasy eden hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarmyň janlarsa başlarydyk dünýäni sport bilen başlanyşlary hemişe rowaşlyklara beslensin. Mehribanlar şeýle ýaşar bolar ýalymakka size ýollap, ýaşlyk telewizýaly tarapyndan taýýarlanan Perun ýetmäkler ýaýlma berilýän ýertirimiz haýyrly bolsun adly gepleşigimiň ýertirlik sahipasyna geçir gutarýar. Bizge de nik sahipalarymyza berýär. Ýaýrymda görüşen çakmışda bolun. Ena tapyň eýjejegi, kän berýänler soraglary, bu durmuşyň süýjüligi, ballan süýje balajaklar, insan durmuşynyň iň bir ýakynda ýatlamalary, hakydatyny berýän owadan günleri baý ýyllary, onuň çağdalyk ýyllary bolup durýar. Elbetde her bir çağdalyň jykyr-jykyr gülküsini eşlerindeki çağdalyň etýän hereketçiklerini öýdülüşli täsirli oýnaýan oýunjaklaryny teredeninde her bir ýaşly insany öz çağdalyk ýyllaryna dolandyrýar. Mehribanlar biziň ata-batamyz Türkmenistan ýurdumyzda çağdalaryň döwri we teknologiýalaryň üpçün edilen çağdalar baglaryna terbiýelenmekleri üçin bir näçe şertler giň mümkinçilikler döredilen. Elbetde şeýle ajaýyp şadyan tomuz pasynyň dowam edýän günlerinde bolsa bagtyar çağdalar ýurdumyzda hereket etýän bir näçe diň jarşmerkenlerini özleriň wagtlaryny şadyanlykda geçirýärler. Mehribanlar gelin hemmemiz bilelikde çağa dünýäsine seýahat edelim. Mehriban iýleşler edýäjiglerimiz görüşimiz ýaly kitapxana gurnagyna köp sany jiglerimiz özlerini gyzyklandyrýan köp sany çeper eserleri, ertekli kitaplary şeýlede goşguly bir näçe eserleri alyp okap oturan pursatlaryny paýlaşýar siz bilen. Görüşimiz ýaly kitaplar insan ömrüniň beýanatyny, döwürleriň, döwranlaryň, hengamlaryň hakyky pursatlaryny özüne jemleýän ýekete gymmatlyklarymyzdyr. Gelin men ýanymdaky jigimiz bilen tanyş bolalyň. Jigim özüň bilen tanyş edäň. Men Döwletler Köşküniň okuwçysy Nurtaş Saryba. Berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynç döwrüne, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda biz çağalaryň her bir gün ýatdan çykmaja şatlykly wakalary beslenýär. Anha bugun hem bolsa Döwletler Köşküniň ahly çağalary bolup, Gökdere jylgysyna ýerleşýän Çınar Sagalçy we Dinjaş merkezine dinjalmana ýerlik. Bu ýerde biziň wagtymyz diýsen gyzykly geçer diýip umyt etýär. Berekellah jigim. Anha kitap okap otursun. Haýsy kitap okap otursun? Şükür bagşy. Aslında men çeper eserleri, ertekleri, hekayetler
poemalar okumagy diýsen halaýaryn. Berekela Nurtaşjygym, elbetde kitaplary okumak, öwrenmek biziň aňymyzyň kämilleşmegini özüniň ýokary derejedäki täsirini ýetirýär. Haýsyn şu wagtky okap oturan eseriňem Nurmurat Sarhanowyň bir çeper ustatlyk bilen döreden şükür bagşy eseri elbetde ählimiziň aramyzda parahatçylyk ünleýän, parahatçylyk wagt edýän ajaýyp eserleriň bir kökmünde tanalýar. Nurtaş, goşgam bilýänmiň sen? Aýdyp beräýin. Salam gözel göklere, çağalaryň arzuwy, ýa-da salýar sen bugün bagtyar körpeleri. Wagtyň bu ýerde gyzykly şadýan geçmen sana tüýsürekden arzu edýäs. Sağ olun. Bize şular ýaly ähli mümkinçilikler döredip berýän, okumany, öwrenmäge, döretmäge, döwre bilimdir terýalmagy, diň almagy, ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaşymyza, arkadaş gahrman serdarymyza, çağa kalmazdan köp sağ bolsunmyz aýtýarys. Goý gahrman arkadaşymyzyň, arkadaş gahrman serdarymyzyň janlary sağ, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elm damary waşyklara beslensin. Vatandaşlar, edeýatçylar, Gökdere jylgysyna ýerleşen Çeşme çağalar sagaldyş diňjaniş merkezine diňjanmaga gelen bagtyar çağalarymyz bilen gepleşmemiz söhbetleşme arkaly dowam edýär. Salam jigim. Salam. Adyň kim? Selvi. Berekela. Selvi nerden geldiň? Marvelatym ýoltany Trawndan. Berekela. Selvi sen näçe ýaşyňda? Men 10 ýaşymda. Berekela 10 ýaşyňda. Selvi, Çeşme çağalar sagaldyş diňjaniş merkezine diňjanmaga geldiň, şeýlemi? Hawa. Bu ýere kim bilen geldiň? Bu ýere doganym bilen geldim. Ady kim o? Aylar. Aylar, berekella. Aylar bilen bile diňjanmaga geldiň, şeýlemi? Çeşme çağalar sagaldyş diňjaniş merkezine bir näçe gurnoklar hereket edýär. Sen haýsy gurnoga gatnaýan? Surat gurnogyna gatnaýan. Berekella, bu ýerde suratam çekipsiň. Hawa, Maktumul Pragynyň suratyny çekdim. Maktumul Pragynyň suratyny çekdim, berekella. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaşymyza, arkadaş gahrman serdarymyza köp sağ bolsunlar aýtýarys. Olaryň janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, elmi dama başlary dik bolsun. Sağ ol, arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizim sen arzuwlaryňa goşulýar, saňa da Tomaska diňjaniň şowly geçmegini arzu edýär. Sağ olun. Mähriban ýerleşler, edeýatçylar, biziň indiki sahypamyz Kiçijik Lukman adly sahypamyz. Biziň bu sahypamyzda özüniň kiçiligine seretmeden Kiçijik Lukmanymyz togşanjagy bilen siziň üçin bir näçe peýdaly maslahatlar ýetirýär. Ýerimişleriň bakça önümleriniň bir näçe peýdalary dogrusyna siziň dikkatyňyza ýetirýär. Ona näme hemmämiz bilelik dep Kiçijik Lukman adly sahypamyzda tamaşa edelim. Salam mähriban deňduşlar, ezi tamaşaçylar. Men Kiçijik Lukman, salam togşanjak. Biz gepleşýärmiziň ýene bir täze sanyna başlaýas. Togşanjak, sen adamyň saglygyna, göýgönümler we mewelerden hem başga şaýsepleriniň hem peýdalygyny bilýärdiňmi togşanjak? Gel bugün şaýsepleriň peýdasy hakyndan görüň berip geçelim. Türkmeniň zergerçilik sanaty hem halçylyk, atçylyk, binägerçilik sanaty ýaly gadymydyr. Türkmen zergerleriniň usatlyk, nepislik bilen ýasalan şaýsepleri diňe Türkmenistanlylaryň, däl eýsem daşary ýurtly mehmanlaryň, siýahatçylaryň ünsüni özüne çökýän ajaýyplyklaryň biridir. Halkymyzda zergerler diňe bir gelin eýler üçin şaýsepler ýasaman, saglyk bilen bagly hem bir näçe beze şaýlaryny ýasapdyrlar. Gadymy çeşmelerde bu barada beýan edilipdir. Şolardan bir näçesine üns bereliň. Bedeniňe duz ýygynan adamlar gök renkli taşlar bilen bezenen gujak taşyny taknypdyrlar. Kan aýlanşygy
bozulanlara mercan ve yakut taşları bilen bezelen bilezik takınıptırlar. Bağrı ağrıyanlara almaz, pöwrize, mercan, dağ çüşe daşını, zümrüt, lağıl bilen bezelen şay sepleri takınıptırlar. Gözü ağrıyanlara içine sadıp taş atılan su bilen gözünü yumağa masahat veripdirler. Süycü kesel bilen kesenlerler dür zümrüt, haqiqi daşı bilen bezelen şayfer akınıptırlar. Yantar daş hak mançılığına yokunç kesellere karşı şeyle sarı getirme kesellerini becermekte peydalanılıptır. Kadimi Xitayda gün doğan çağı zümrüt daş meselesinden gözün görücünü qovlayan nağına ke halatda bolsa qatarıp göz keselini becermege ulanıptırlar. Ata-babalarımız dinç alyan otağını gök renkli daşlar bilen bezerttirler. İçmege yaramsız suya kumuş tenge atılanına suğun düzümünü arasalayan nağını has qadim döwürlerde hem bilipdirler. Luqmanların aytmağına göre altınlar kumuşdan yasalan şay seplerin günün adam için ziyanlı şöhlesine izine serpiktirme ahmiyeti uludur. Öňden gelýän däze göre täze dünya inen çağı çiýleden çıkarılanına hem çiýle suwuna kumuş teňe atylýar. Ýaş çytynjalara nikah ilanna ellerine kumuş teňe berilmegi olaryň halal, pek ýürekli, rızkaly, döwletli bolmagy arzu edilýän ýaşy inançlardyr. Tawşanjyk, sen şay seplerin adam sağlığına berýän peýdalaryny diňledinmi? Ine bize gepleşigimizin sonuna geldik. Tamaşaçylarymyz bilen sagwallaşaýaly. Gepleşigimizin indiki sanyna görüşýänçä hoş sag bolan. Sonra solar haçan iň gowy günden, çyn ýürekden hedel edip gülenden, arzulyň içinde çymen döwürleň diýerdim talip ýyllarym. Mehribanlar biziň indiki sahypamyz talip durmuşatly sahypamyz. Elbetde biziň bu sahypamyzda taliplerin durmuşyndan taýýarlanýan bir neçe söhbetli we şekilli görnüşler siziň diqqatyňyza ýetirler. Mehriban ýyllaşlar gahrman arkadagymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyna ýurdumyzda ýaşlaryň okap, öwrenip ilmli, bilimli ýaşlar bolup ýetişmekleri üçin ýurdumyzyň ähli künjeklerini ýokary gojaýlar hereket etdiler. Mehribanlar gelin ona hemmemiz bilelikde talip durmuşatly sahypamyza tomaşa edelim. Men Türkmen Döwlet Benegat Uluşgan Institutunyň Hemi Teknologiýa Fakultetining Organik Däl Maddeler Hemi Teknologiýa kafedrasynyň molimi Batyr Nowruzow. Doğrudan häzirki wagtda innovasiýalar we iň täze teknologiýalary ornaşdyrmak arkaly ýurdumyzda iň meşhurly maksatnamalar kabul edilýär. Häzirki wagtda ilim bilim ösdürmek boýunça ýurdumyzda talip ýaşlary öwreslendirmek, täze bir ilmi işi çekmek boýunça uly işler ýurdumyzda alınıp barlar. Ne görüşümüz ýaly häzirki dronýerimizde erimek kyn metal däl we silikat materiallaryň kimik teknologiýasy edilen işler şu taýda görkezilýär. Talip ýaşlarlaryň bilelikde Türkmenistan Akademiýasynyň teknologiýalar merkezinde bilen bilelikde alınıp barılan işleriň nusgalaryny görýäňiz. Bu ýerde biz beton almak uğru boýunça 5 tane Üwelenen görnüşde kiçik ýagdaýda kiçik malymyzy sement, ýuwlan çäge, çagyl, kaolin hemem suw bilen goşmak bilen alyp barýan işimizde ýanky sanyp geçilen 5 tane çiğ malymyzy farfor
yürütü qava alıp biz su bilen qarıp biz massa alyarız. Bu massadan wagtyň geçme bilen biz kitap gyrlaýyn. Kameraly guradyjyda 24 saatyň dowamyna ýa-da bir näçe güni kesitlenen ölçekde milligram gatnaşygyna biz uratma berýärys. Mundan daşary, ondan soňky prosesde bir gün ýa-da bellenen gün geçenden soňra biz taýarlanan gaty materialymyzy suwly vannaly peçimizde uradýarys. Ol ýerde taýar bolan beton önümüzi, onuň berklik derejesini keskitlemek boýunça bir näçe beýleki işler ýetirip bilýärys. Ikinji tapgyrdan soň geçilenden soň berýän presleme işlerden soň berklik derejesini, pytranma derejesini keskitlep öwrenýärys. Biz şol betonumyzyň aýratynlyk tarapy aýdyp geçilen, sanalyp geçilen 4 santy çygmalymyzyň öz ýurdumyzda tapylmagy, öz yerli çygmalarymyzdan ulanyp täsirleşme geçirip täsirleşmeler arkaly el ýeterli amatly ýollaryny saýlap seçip alyp durmuş maksatly binalary, üçekleri jaý gurmakda giňden ulanyp bilýärys. Görüşmez ýalyny şu ýerde öňkü tejribe ýollaryň esasynda alynan beýleki önümlerimiz, üçekleriň diwarlar berkitmek üçin çerepitsa, bir ýerde biz jaý üçeklerini jaýlarda ulanylýan aýna süýümlerini beýleki uğurdaş önümlerimizi jaý guruluşyna abatlamakda keramiki önümlerini silkat materiallaryň mum teknologiýasyna beýleki önümler almakda giňden peýdalanýar. Fakultetimiziň ýaş himikler gurnagyna mundan daşarym umumlaşdyrylanyna alınıp barılan işleri 4-5 san bölümlerden ibaret bolan uly gowrumly işler amala aşyrylýar. Umum hime uğruna degişlikde, kafedrasyna degişlikde galybersede organik däl maddalaryň himik teknologiýasyna hemem RMS kyn we metal däl silkat materiallaryň umum teknologiýasyna alınıp barılan işlerin daşary ýurtlardan eksport haritlarynyň möçberlerini azaldyp bizim öz ýurdumyzda öndürilýän haritlaryny giňden ulandyrmagyna şertler döredilýär. İşlemäge, döretmäge giň ýollary açyp berýän Gahrman arkadagly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun diýip aýdýarys. Gahrman arkadagymyzyň Gahrman Serdarymyzyň janlar sag başlardy tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Ýerleşler, edebiyatçılar bizim inlik sahypamyz, şygyryýat tatly sahypamyz. Elbetde bizim bu sahypamyzda ýurdumyzyň gözelliklerini, owadanlyklaryny, özläriniň şygyr teatrlaryna wasp etýän ajaýyp şygyrlary bilen bagtyar ýaşlarymyz bir näçe ajaýyp şygyrlar okap berýärler. Bundan başga da halipa şahyrlarymyzyň şygyrlaryny okap berýärler. Ona näme hemmemiz bilelikde şygyryýat tatly sahypamyzda tomaşa edelim. Men Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 3-nji ýyl talibi Aşyryň Döwletowa. Pragy. Demin ata ýurdun arzularyň misalyna. Gülläleki açylmyşdyr, misli cennet misalyna. Ilavadan halk bagtyar, berkarar ýurt aman minna. Ulu fiiliň toy-toylaýar. Tersenle gal pragy. Arýby sen edibiyliň. Many paýhas akyl senne. Durgawherden ziyat pähmiň ogulgyzyň serlerinde. Watan diňe öňe barýar. Bagtdan dolu günler bile. Owadan elime dolmuş. Tersenle gal pragy. Ererolly erkin madam. Garaşdyr ýurdun binasy.
toprağından veriler ön yer, canlara derman havası, ulu dünyanın ünsün çek yer, parahatçılık ovadı, günleri toylu zamanla, tırsenle kalprağı, cennet yurdum Türkmenistan, beytaraplığın mekanı, yaşıl tuğun pasırdısı, asudalığın mukami, dumlu duşa yan salıp dur, baktımızın acap yanı, arzularım misalına, seyrana gel prağı. Nesillerimiz, beyik maksat yüreğine coşuryan, rövşen geleceğini bilimden goryan, ediz vatanını can telinden seyyan berkarar devletin nesillerimiz, her işe ahlaslı, hayra şerikdeş, Gorsağına söyüsüken canıp keş, pesbel, giyin gövünlü toprağına mengdeş, berkarar devletin nesillerimiz, bünyadını koyup beyik tutumlan, ak seherin aydın bilen ataryan, adovazi jahan içre tutulyan, gül açane yaman nesillerimiz. Türkmenistan bir taraflan mekanı, pederlerin misalgısı, zemine konan eyyam bu. Gözelli uçak dergeler vasfını beyan eylerden, tarifine aşık bolup, gelir mehmanı çağır yandan, gülleleler bedel botir, yanlan yar dostluk mukamı, eziz yurdum Türkmenistan, bir taraflığın mekanı, halal zahmet kaynap coşyar, yurdun server künce günne, toylarımız toyuluşyar, kadim oğuz düzlerine, bu isanç bilen söz ve yaz ulu dünyanın minlerine, mertebesi arş denine, götürülen beyik ıkballi, eziz yurdum Türkmenistan, bir taraflığın mekanı, alavlaya Türkmen gazi, dostağınlık ocağınna, bak paylayar şerim sana, eziz toprak ucağından, nama yazya coşkun bilen, haylap sözlün acağından, bir taraflığın mekanı, gözel yar Türkmenistan, vatan hakta şığırlarımız, dillerimize bakı destan, şacayip fırsatlardan feydaları, biz yaşları okumağa, öğrenmeye, dörütmeye, din şekillerde öğretip beriyen, kahraman arkadağımıza, arkadağlı kahraman serdarımıza, tüy sürekten sağ olsun aytiyar, kahraman arkadağımızın, arkadağlı kahraman serdarımızın canları sağ, ömürleri uzak, tutyan tutumlu işleri, elmadama ravaşlıklara veslensin. Pederlerin öçmez çırağı, hayran ediya Türkmen yakın arağı, arzuların hasıl bolup parağı, Türkmenistan ağırtirler bilen dağlar atanı, halkara parahatçılık ve ınınışmak vatanı. Mehrbanileşler, ediz yaşlar, erteriniz hayırlı bolsun at gepleşigimizin bu sany hem sizin goýnuňyzdan yaranır dip umid etýäs. Şeýle jaýyp zamanamyzda okumaga, öwrenmäge ähli mümkinçilikler öğretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýip aýtýar. Bulat bulatjan ata watanymyz Türkmenistan ýurdumyzy öseşiň täze belentliklerine tarap alyp berýän gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janary sag bolsun. Belent başlar aman bolsun. Tutyan tutumlu işler elmida maro başlıklara veslensin. Halkara parahatçılık ve ınanışmak ýolumyzda şanly bir taraplığımızın 30 ýyllygynyň dawaralanýan ýylyna biz sizin herweriňiziň maşgala ojaklaryňyzda berk jan saglygy, çağajyklaryňyzyň bagtyar gülküleriniň elmida ma belentden belent ýanglanmagyny tüýsüregimizden arzu etýäs. Elmida ma güneşli diýarymyzda, bagy bostanlygy öwürlen Türkmenistan ýurdumyzda toýly günlerde diýdarlaşýança hoş sag bolun.
Awada diňjaliş mövsümi. Dünya jahan kesçiliginiň merjenine öwürlen Awada milli fiýahatçylyk dolugyny häzirki wagtda diňjalmany gelýän raýatlaryň sany barha artdy. Olar diňjaliş we sagaldyş binalaryny, kateçler toplumlaryny, feýlgählerde, aýdym-saz merkezlerini, sport dishalaryny, deniz kenarlaryny we beýleki ýerlerde ýokary hil ülümine qybap döredilen ähli amatlyklardan peýdalanyp, bu meşhur zalaň taýsy täsirliklerinden gözelliklerine ruhlayda dalýalar. Şeýlede diňjalmaga gelýän raýatlar deniz kenary ýakalaryna gedelenje edip, onuň hoştap howasyndan dem almagy diňjalşyň eýtilmez höýür hataplanýar. Ojuman Hazar deňiziniň türkmen kenaryny bedäp oturan Awada milli fiýahatçylyk dolugynyň Edir diýarymyzyň beýleki diňjaliş tagaldyş merkezlerinden tapawutly tarapy onuň ekologik taýdan arsa Janyspal deňiz ýakasyna ýerleşýänligidir. Häzirki wagtda bu ýere ýurdumyzyň ähli sebeplerinden hemde paýtagtymyz Aşgabat, Arkadaş şäherlerinden gelen dürli ýaşdak adamlaryň ul toparlary hizil edip bu ýerde diňjalýarlar. Çağalaryň arasyna gurunalýan dehin we dörejilik beýtleşikleriniň, şoltanada meden sport çäreleriniň, sadiýan oýunlarynyň, gedelençleriň şowkuny bugün ajaýyp dolagyň çarkynjyny gurşap alýar. Diňjalýanlar dürli ýaşdaky raýatlar Awada Akka parkyna, Elem Goşar, Jadil Kenar, deniz merjeni attraksionly seýlgäklerini baý mazmunly gyzykly gedelençlerde bolýarlar. Mawu deňiziň kenaryny bedäp oturan owadan mihmanhanalaryň, sagaldyş we diňjaliş merkezleriň, kateçler toplumlarynyň, ýagty klublarynyň çäklerine kysy düşülýän howuzlar, aýdym-saz diňjaliş ojaklary, Awadada owazlanyp asmana göterilýän suw çuwdurumlar toplumy we beýleki bir giden ajaýyp merkezler hem köpçüligiň arzyly ýerlerine öwürlenir. Ýeri gelende aýtsak, Hazaryň ýeňişligini, Awada derýasyna dürli gemileriň, gaýyklaryň, katamaranlaryň hereketi aýdym-saz çykyşlaryň şowkuny bilen utgaşyp alyplara ýaňsalýar. Yeni arkadaňy sevdamyz menen cennet mekan Awadadyr Awada, cennet mekan Awadadyr Awada. Yeni arkadaňy sevdamyz menen cennet mekan Awadadyr Awada, cennet mekan Awadadyr Awada, cennet mekan Awadadyr Awada. Diňjalşyň dowamyna velosipedli gedelenje çykyp Awadanyň gözel ýerlerine seýran edýänleriň katar hem barha artýar. Awada derýasynyň kenaryna ýerleşýän gemiler dünýäsi muzeyi hem çağalardyr ullaryň iň gelim gidimli arzyly ýer hataplanýar. Muzeyde rejelenip goýulan dürli görnüşli gemi şekilleri bolsa, dünýäniň aňyrsyna bärsine göz ýetmeýän suw giňişliginde ýerki döwürlerde hereket eden ulaklaryň, şol sanda häzirki zaman gemileriň taryhyndan söz etýär. Elbetde, olar hakynda geçen asyrlara degişli taryh ähmiýetli, ýeň enaý maglumatlar bilmek, öwrenmek, dürli ýaşdaky, dürli kärdäki her bir adam üçin gyzykly bolsa gerek. Awada milli fiýahatçylyk dolugynyň ähli ajaýyp şertler bu ýerde iň ýaşy ardy üstleglere laýyk derejede tapal diňjalmaga dol mümkinçilik berýär. Kutşoňa görä-de wagtyny hoş geçirip diňjalşyň hödüýüni görýän bagtyar raýatlar taýsy peşkeşler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýar Gahrman Serdarymyza çäkli alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar.
Mehriban iyleşler, paytahtımızın Garry Kulif köçesinin 92-nji jaýyna yerleşýän Ýaş Türkmenler binasynyňky Arzuw haly dükany size ajaýyp haly önümleriniň dürli görnüşlerini hödürleýär. Biziň ähli haly önümlerimizi vilayet şahamçalarymyzdan hem satyn alyp bilersiňiz. Bahalar hallara göre dürli-dürlidir. Telefon belgilenmez 863 91 28 82 862 66 11 00 75 38 75 Arzuw haly dürli baha. Hormatly adamlar, biz sizi Halkara Türkmen Tekstil Expo adly sergi yarmarkasyna yerli we daşary ýurtly moda çykyşlaryny görmäge çagyrýas. Serginiň çäklerini Türkmenistan watanymyzdan, Italiýadan, Singapurdan, Beýik Britaniýadan, Gollandiýadan, Kazakistandan, Hindistandan gatnaşak modellaň moda çykyşlaryny synlap bilersiňiz. Asmanın şöhle saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen dünyam duri Asmanın şöhle saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen barbat koy Kanyalı, men bolsam bolar günü Asyaýalty güç paýlayan şonu unutmaň her gyýt Wadarot bar geli bar, mensiz bolar dünýädar Merkuriy, Venera, ýeşar Mars, Saturn, Jupiter Uran, Neptun, Pluton, perbaz eder daşymda Men bolmasam elimde, üşerdiňiz sowakda Asman ışıklı saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen bardat koy Men bolmasam elimde üşerdiňiz sowukda Garanky bolup bar yer ay ýatyrdy gobokda Men bolmasam elimde ýagmazy gar ýagaşam Gelmezdi Thomas güýdüm gelmezdi ýazam goşam Men bolmasam megerde bolmazdy fotosintez Ösümlükler megerde solup galardy mensiz Asman ışıklı saçıp yalt eder bar yeri Hemmelen gönün açıp olur durmuşun diri Gün bu dünyanın nuri Gün bilen bardat koy Biri bilen gawatlaşaňyzda salam bermeyi unutmaň. Gerek yerine ötünç soramagy başladyň. Biriniň ýanyndan gaýdaňyzda hürkman sawollyk gaýdym. Madama güler ýüzlü boluň. Birinin kömek soraňyzda haýyş edýän diýmegi başaryň. Öz zatlaňyzy dostlaryňyz bilen paýlaşmagy öwreniň. Tebigatymyzy gorap saklaly. Biri gurlap durka sözüni bölmäň. Naharyp durkaňyz gürlemäň.
Bir yere gireňizde kapyny kakyp girin. Goňşularyňyz bilen gowga atnaşyň. Olary birahat etmeň. Özümizden ullara hormat goýmaly. Özümizden kiçileri söýmeli. Berk Benyat, maşgalada esasy ýörelgeler. Salam mehriban elleşler. Sagyrgyn oturanmasyňyz, biz siziň her biriňize agdy berilek. Her bir maşgalada çağı ülkelerinin sesleri belentden belent ýanglanmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Bizi bagtyar durmuşda ýaşadýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň jallary sag, işleri, elmidam rowaşlyklary beslensin. Ine şeýle ýaşy arzu niýetler bilen Berk Benyat maşgalada esasy ýörelgeler atly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna başlaýar. Berk Benyat, maşgalada esasy ýörelgeler. Mehriban enatalar, edi telegörjüler. Biziň ilkinji bölümimiziň temasy günnelik maşgala durmuşyna ara gatnaşyň tärleri. Bu nähili? Mehriban enatalar. Bu ara gatnaşyk diýilende maşgalanyň içinde, maşgala agdalarynyň içinde özüňi birek bilen nähili alyp barmaly. Mehriban enatalar, edi tomaşaçylar. Gelin şu dogrusyna ýazgyrwan mugallimyň bize berjek giňişleýin maslahatlaryny dinläliň. Mehriban illeşler, biziň gepleşigimizden daşlaşma. Eýsem, günnelik maşgala durmuşyna eni, ata, çağı, özüni nähili agdy berlikle alyp barmalyka. Bularyň çözgüdüni dinläliň. Ýazgyrwan mugallim gepleşigimize hoş gördük sizi. Bu gepleşigimiziň soragy günnelik maşgala durmuşyna ara gatnaşyk tärlerini nädip ýola goýmaly? Ýa-da bolmasa maslahat berip berjek bir käbir tärleriňiz barmy? Almy dille düşündiremizde maşgala bunyň özi ilk başda maşgala diýen düşünje bu şu ganywer garyndaşlyk gatnaşyklary bar bolan adamlaryň jemi. Maşgala jemiyetiň iň kiçi hem iň möhüm birligi hasaplanýar. Maşgalanyň agdy berligi şu maşgala agdalarynyň arasyndaky gurulýan ara gatnaşyga ören bagly. Ata-babalarymyz agdy berlik barada, agdy berlik at getir, agdalylyk at yitir diýe. Şol sebäpden hem şu ara gatnaşygy maşgalada dogry guramaklyk möhüm zatlaryň biri hasaplanýar. Ara gatnaşyk bu şu maşgala agdalarynyň arasynda gatnaşyklaryň sagdyn hemde jewi solmagy üçin örenmek rol oýnaýar. Bu wagtda käbir şu ara gatnaşygy dogry guramakda onun möhüm düdüjüleri var da, psikologlaryň bellemeklerine göre şu ara gatnaşyň has täsirli, has netijeli, has öndömli bolmagy üçin bir näçe taraplara üns bermekligi ündöýärler. Ine şolaryň ilk birinjisi birek dinlemän başarmaly. Şu birek dinlemän başarmakda ýa-ni ata-babalarymyzdan bellek geçýär. Dil 1, kulak 2, sözle 1, dinle 2 diye. Şol diňe bir tarapdan dinlemekliň esasında biz pikirlenme hadisasyny amala aşyrýas da beýlekiniň pikiri bilen öz pikirimizi seljerýäs, deňeşdirýäs, şonuň esasında da netije çykarýas. Şol sebäpden hem diňe bir taraplayyn gurlemeklik diňe bir pikir gözeňine tutulman eýsem beýlekiniň pikirini dinlemeklik arkalam meseleni köp taraplayyn seretmek bolýar, seljermek bolýar. Şol sebäpden ilk bilen biregi dinlemän başarmaly. Birinji berjek maslahatymyz, birinji berjek tärimiz dinlemäni başaryn diýär. Dogry. Dinlemek öwrenin.
sözüňizi aýdanyňyz ýaly beýlekiniň hem özü beýan etmegine mümkinçilik beriň. Ünüsli dinlemek, diňe eşitmek däl, eýsem düşünşmäge synanşmakdyr. Dowam edelim oğlum. İkincisi, şol ikincisinde yankı pikiriňizi, duýgularyňyzy açyk, aýdyn, takyk beýan etmäge çalşyň diýe. Sebäbi dogry düşünüler ýaly. Düşünürşli we açyk gepleşik. Duýgularyňyzy we pikirleriňizi açyk, ýöne, mylaýym beýan edin. Men diýen söz bilen başlaň. Sen meni ünje salýaň diýmegiň beregine men sana düşünmän biraz gynandym diýmek köprek netijeli bolýar. Üçüncüden emosional goldaw. Ýani adam köplenç halatda kıyın güne düşüp biler, göğün çok gün olup biler, sussu pes olup biler, şolar ýalyk ýagdaýlarda goldawa mätäç bolýar. İlkinji goldawny maşgaladan isleýär. Oňa düşünýän ýan ýoldaşynyň bolmagy, onu sylaýan, hormatlaýan perwentleriniň bolmagy bu adam üçin zerur zatlaryň biri. Maşgalam, başgalam diýär. Adamyň ýüzüne garada onuň halyny sora diýär. Şonuň ýagdaýyna düşünmeklik, kıyın günde goldamokluk bu maşgala ara gatnaşyňda esasy möhüm taraplaryň biri hasaplanýar. Mehr we gollaw görkezmek. Günlük durmuşda mehirli sözler, oňluk kömekler, minnetdarlyk bildirişleri agzybirligi güýçlendirýär. Sag ol, men seni halaýaryn. Sen meniň üçin möhümsiň. Ýaly sözler uruhy baglanşygy berkidýär. Günlük durmuşymyzda biz käbir zatdy duýmanan malýatsa, mesela üçin adaty söhbetdeşligimiz, işden gelip nahar çaý bilen boluşymyz, çağcıklarymyzyň günlük meselelerini çözüşimiz, şu zatlar günlük hereketlerimizi emele getirýär. Şonu şu zatlar ornaşdyrmak üçin bir tejribe geçmeli bolýar. Nähili ornaşdyrman başarmaly. Birinci bilen bellek geçti ya, birek dinlemän başarmaly. Egerde şol adam bilen söhbetdeşlige giren ýagdaýyňyzda ýani ýoldaşyňyz bolsa, onuň keýpi ýok bolsa, ýankalyk düşünmeliler şonu. Ýam keýpiniň ýoklugyna görä bir neme wagt girmek arkalymy, azyrak, soňrak edil şol pursatda gaharjan bolsa ýa goňçok gün orta köp olýanky ol individual çemeleşmäne öz üçin alýar. Siz bellediňizde şu wagt çağanyň ýanky kähalatlarda bilip bolanok nähileki ol temperamentine görä. Egerde ol sanguinik ýa holerik bolsa, onuň ýam keýpiniň nähilekde gün ýüzüne çykyp dur, ýöne flegmatik ýa melankolik töken bildirmeýär. Şol sebäpden ýanky molumlarymyzyň belleýişi ýalyk, şolaryň ilk bilen temperamentini öwrenmek arkaly biz iyam şolar bilen näil ara gatnaşyga girmeldigini özümizde ennige öwrülýär şol. Dogry. Öwrensek. Dogry. Dowam edelim oğlum, emosional gollaw berdik. Dördüncü masala. Sylanşyk bolmaly. Dördüncü sylamak. Birek hormat koymak, sylamak. Maşgalada her bir agdanyň öz orny bolýar. Enatanyň, perdendiň, uly çağa, kiçi çağa, ortonjy bulan hersiniň öz orny bar. Şol hersiniň öz ornyna laýyklykda olaň syla, hormaty, sarpasy saklansa, bu ine sylanylýan bolsaň adamy özüne ynamny artdyrýar. Jogapkärçiligini ýokarlandyrýar, öz borçlaryny akyl ýetirmeklige mümkinçilik töretýär. Şol sebäpden hem maşgalada ara gatnaşyň möhüm taraplarynyň biri hem birek syla hormatyň bolmagydyr. Dogry. Işçiň ara gatnaşygy ýola goýmakda üns bermeli zatlarymyzyň biri bu bilelikde wagt geçirmek, bilelikde iş alyp barmak. Maşgala agdalarynyň. O misal edip öýüň işlerini diňe bir adamın üstüne yüklenmän isen bilelikde hersiniň ýaşyna görä, ukyp başarynyňa görä, individual aýratynyňa, temperamentine görä iş bölünip berilse maşgalada, şol maşgalada düşünşmezlik aradan aýrylýar-da, agzybirlik esasy jewislik höküm sürüp başlaýar.
birek birege düşünülýär, birek birege goldanylýar. Şol sebäpden bilelikde iş alyp barmakdykda nämen gözeňe tutulýar? Köplenç halatda hem şu yetkinjeklik döwründe zerur bolýar. Sebäbi yetkinjeklik döwrüm 10-15 ýaş çağalaryň ýaşlary öz içine almak bilen çağalyk döwründen hem dol saplanmadyk wagty bolýar. Ullaryň hem hatarına goşulmadyk aralyk ýagdaýda bolýanlygy sebäpli olar bilen hasta dostlukly ara gatnaşyk saklamaklyk zerur bolup durýar. Şoň üçin olar bilen bilelikde dostlukly wagt geçirmek, ara gatnaşyk, ýa bilelikde iş alyp barmaklyk. Bu enatadan birinjiden wagty bir tarpa sarp etmediligi, wagtyň gadryny bilmekligi we wagtyny dogry ulanmaklykda ören ul ähmiýeti bar. Şu bilelikde wagt geçirmege bir skopanyň içine açalyň. Şol ýerde mysal üçin telefon, telewizor diýilen zatlardan daşlaşyp birek gönnün gatnaşyga etýän çäreler gözeňe tutýar. Hawa, men şonu gözeňe tutýan. Wagtlaryny bir tarpa tutmakdan, peýdal zatlar ünsürmekden, enatalaryndan tejribe öwrenip köp pikir alşmaklyklaryna getirýär, olar hasta jewizleşdirýär, ýakynlaşdyrýar. Dogry. Buram aýratynam yetkinjeklik döwründe esasy möhüm bolup durýar şol. Dostlukly ara gatnaşyk saklamaly. Yetkinjeklik döwründäki çağalar bilen enatalar dostlukly ara gatnaşyk saklamaly. Birlikde wagt geçirmek. Söhbetdeşlik bilen bile wagt geçirmek. Nahar wagty ýa-da gedelen wagty, oýullar oýnalan wagty ara gatnaşygy güýçlendirýär. Başga päsgelçiliklerden gaça durun. Niki möhüm taraplaryň biri olan şol mesele dören ýagdaýynda düşünşmezlik dören ýagdaýynda şonu wagtynda çözülmegini gadanmaly. Ondan gaça durmaly, wagtynda çözmeklige çalışmaly. Sebäbi eger dorundan gaça durulsa, onun itileşmegi mümkin. Şonuň üçin hem onu wagtynda çözmeklige çalışmaly. Üns bermeli taraplarymyzyň biri hem bu minnetdarlyk bildirmäni ýatdan çykarmalylar. Berekella gaýrymjan. Sen mağa kömek edeniň bäri, men şu işlerden elim ýeňläp gitdi. Gerek yerinde ötünç sormaklygym özümde kemçilik bilmeler we bagyşlamanyň başarmaly. Bagyşlamany. Şolar ýalyk ara gatnaşygy maşgala agzalarynyň arasynda dogry ýola goýulan ýagdaýynda bu birek arasyndaky düşünşmezligi aýyrýar. Düşünşmezlik ýüze çykaýan ýagdaýynda da onu aňsatlyk bilen çözmekligi mümkinçilik berýär. Yaraşykly jedel ýörelgeleri. Jedelleri kişilik hüjümlerine öwürme. Mesele gönüp durun. Jedeli ýeňmek üçin näle? Düşünşmek üçin ulanyň. We bagyşlamaklygy ýöne bagyşlamaklyk gözeňe tutulanokda eden birek kemçiligiňe göz ýetireňden soň onu düzeltmekligi de çalışmaly. İkinci hukmany üns bermeli taraplarymyz ara gatnaşykda birek pikirini aýdyn, takyk, duýgularyny beýan etmelidim. Şonu halamayan taraplarymyz bar bolsa son açyk aýdyn aýtmaga çalışmaly, çekinmeliler. Sebäbi beýleki ýany ýoldaşyň oňa düşünmän, dogry hasaplamak mümkündür. Şoň üçin size şonu yaramaýanlygyny bilse, olum düzeltmäge çalışar. Dogry. Şu temalary değişliýär, okamana kitaplar nereden alıp bilersiz? Şu hasta bilimini arttıracak bolsaňyz, bu arada giňişleýin maglumat size gyzyklandyrýan bolsa size, onu türkmen kitap dukanlaryndan bu aradaky edebiýatlardan peýdalanyp bilersiňiz. Düşündüm onu. Beren gyzykly görüňleriňiz üçin köp sag bolsun aýtýas. Indiki epleşiklerimize duşýança hoş sag bolun. Sag olun. Günnelik maşgala durmuşyna ara gatnaşyk agdalaryň arasynda söýgü, düşünşmek we hormat saklamak üçin ören möhüm zat. Erkbeňat, maşgalada esasy ýörelgeler. Mähriban enatalar, edi telegörjüler. Siz bilýärdiňizmi, çağa dünýä iňende olaryň häsiýetleri boýunça 4 görnüşe bölünýändigini. Men üçin hem gyzykly. Ýagny muňa psihologiýa ilmyna temperament diýilýär. Mähriban enatalar, eger biziň çağalarymyz haýsy görnüşdäki häsiýetli çağalarka siziň bilesiňiz gelýärmi? Onu biziň şu gepleşigimizden daşlaşmaň. Biziň şu gepleşigimizde
şol häsiýetler boýunça ýörüýte Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň psixologiýa kafedrasynyň muallimi Ogulgerek ýazdyrdy we şular dogrusynda giňişleýin gurrunlaryny hemem maslahatlaryny size ýetirýär. Psixologiya ilminin aýtmagyna görä çağa dünýä iňini 4 häsiýetli bolup dünýä iňe. Olar haýsylar? Enatalar özlerine nähil alyp barmaly? Özüňizi tanıştyrsaňyz? Men Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň biologiya fakultetiniň psixologiya kafedrasynyň muallimi Niýazdyrdy we Ogulgerek. Ogulgerek molum gepleşimize hoş geldiňiz. Bilişimiz ýaly bir maşgalada enatanyň garamagyny 3-4 san çağaçyklar bolup bilýär. Bir maşgalada bolmagyna garamazdan hersiniň häsiýeti aýratyn dürli bolýar. Indi enatalar şolaň türli häsiýetde bolmagyna laýyklykda näil çemeleşmeli, şolaň aýratynlyklaryny, temperamentlerini nädip bilmeli? Psixologiya ilmine görä çağany doga bitdi temperamenta biz bölýär. Şonu holerikli çağalar bolup bilýär. Holerikli çağalara adatça öz pikirine eýerip siziň görkezmeleriňizi eşitmeýär. Berilen ýumşy soňuna çenli diňlemän çalt ýerine ýetirmäge çalışýar we ýalňyşlyklara üns bermeýär. Kynçylyk bilen ulalaşýar. Gaharjan bolýar onýalyk çağalar. Ara gatnaşykda döreýän meseleler ýetginjekde keçirlik, keççallyk ýaly jogap bermäge getirip bilýär. Şeýle çağalary terbiýelemekde enatanyň aňlaman goý berýän ýalňyşlyklar bolup bilýär. Mysal üçin bir gözegçilikli talap edici, işçiňligi çäklendirmek, gaharly talap etmek bolup durýar. Sebäbi enataňam şol çağalary nähilek ýagdaýda terbiýelemelidigini bilmeýän enatalar bolup bilýär. Sebäbi şol çağa haýsy temperamentde degişlidigini olar entap dol derejede aňlap bilmeýän enatalarym bolup bilýär. Holerik çağın temperament aýratynlygyna görä enatlar şonu näde terbiýelemeli? Meniň psikolog hökmüne berjek maslahatym çağalary nähilek terbiýelemelidigini esasat bu joşgunly, güýji, dogry akyma urukturmak bolup durýar. Holerikli çağalar sportu, işçiň hereketleri görünüşi bilen meşhurlanmaga maslahat berilýär. Çağanyň üstlenligi höweslendirilýär. Öz-özüne gözegçilik etmäge ýöneköy içinden hasaplamak hem dem alyş maşıklary kömek eder diýip biz şeýle maslahat berip bilýäris. Sport bilen meşgullansyn diýeňiz? Hawa. Sebäbi olar işçiň bolanyň sebäpbil energiýasini sarp etmeli bolýar. Beýleki, mysal üçin flegmatikli çağalardan olar has işçiň bolýar. Şol işçiňligini sarp etmeklik, şol sporda gönükdirmeklik diýip. Häsiýetleri güýçli energiýa, öňe çykmagy halaýa, duýgur, çalt gaharlanýan. Enatalara maslahat. Sabırly bolmaly. Çağa gaharny dogry ýol bilen görkezmegi öwretmeli. Başgalara hormat goýmagy öwretmeli. Temperament sangvinik. Sangvinikli çağalar işçiň, güýçli we deň agramly bolup bilýär. Bu çağa güneş diýip atlanyrban bolýar. Adatça gowy keýpli, bilesi gelji, işçiň öz duýgularyna gözegçilik edip bilýär. Ulalaryna aýgytly, geljege umytlygyna gözegçilik edip bilýär. Öz güýjüne önämli adam bolup ýetişýär. Sangvinikli adamlar. Şeýle çağalary terbiýelemekde enatanyň ýalňyşlyklary bolup bilýär. Bu çağda da sangvinikler aňsat ara gatnaşyga girýärler. Okuw materiallaryny çalyp özleşdirýärler. Netijede enatalar gözegçiligi gowşadýarlar. Çağanyň ýüzleýdigine üns bermeýärler we onuň içki dünýäsine aralaşmaýarlar. Indi şeýle terbiýelemekde şolara maslahatym bar. Sangviniklere işçiň ýaşaýyş keşbleri bolup durýar. Ýöne sportda olary netije gazanmaga ümtilmeýärler. Olary hadisanyň özü gyzyklandyrýar. Ony sportda urukduryň
yönü ussat sportçu etmeye çalışmalı değil. Sanguinikler bilen talep edici bolsaň bolýar. Şeýle çağalaryň maksady okkunlygy we janip keşligi gollamaly. Ýuwaş-ýuwaşdan talaplary ýokarlandyrmaly we durnuklygyny, netijeligini gazanmalygyny şeýle netije gazanmaly. Häsiýetleri durmuşdan lezzet alýa, jemgyýetçidir, yeňil uýgunlaşýa. Enatalara maslahat bu häsiýeti güýçlendirip, onun okyply taraplaryny ösürmeli, emma jogapkärçilikli bolmagy hem öwretmeli. Son flegmatikli, temperamentli çağalar bolup bilýär, hayal, sabırly we daşynan asuda bolýar. Ol özüne buýrulan ýumuşlary ýerine ýetirmekde ýigdirligi we sabırlyk saklamagy başarýar. Mektebe çenli ýaşda gowy berýän bir näçe oýnawaşlar bilen oýnaýar, gowy kalmak halamaýar. Ýöne iý içmek we ýetmek gowy berýän. Flegmatik bolýar. Ýumuşyň ýerine ýetirilişine sisiňizi beýgeltmek arkaly çaltlandyrmaga ýykynlyk etmeň. Egerde siz hemişe gaharlanyp çağa onun hayallygy üçin temi berseňiz, onu hereket etmeň öňüne gorku dörer. We ol öz-özüne kembaha garap başlaýar. Şoň üçin berjek maslahatym çağa ynanma, gorkmaň. Ol yeterlik derecede jogapkärli bolýar. Flegmatikli çağalar çağa beýleki adamlaryň duýgularyny we emosiýalaryny düşünmege öwredin. Öz pikirini kemale getirmegine we ony gorap bilmegine kömek beriň. Bular onsuzam ýerine ýetirýär-de? Hawa. Onsuzam ýetirýär, bir höwütini bölmesek bolýar. Ýöne flegmatikleri başta işletmek kynrak düşýär. Onuň bir işlense, mysal üçin öňüne 10 san kitap goýýanmy? Misal ettirýäne, olar himmesini halerik ýal çak-çak bilesi gelji däl. Şo bir kitap alýan, dol derejede şonu özleşdirip, doly gutarandan soň beýleki bir kitaba geçip başlaýar. Himmesini näme diýip, ýigdir bilmeýände şunu dol derejede ýapyp ikinji başlap bilýär. Temperamentleri gyzlar üçin hem oğlanlar üçin hem değişildir. Değişli iksem bir meňdeş halerigem. Olan gurleşim, yürüyüşüm, işçenligi, hayal, inertligi pes bolup bilýär. Häsiýetleri rahat, ýuwaş, üýtgöwsiz, pikirli. Enatalara maslahat, onuň içki dünýäsine girmek üçin köp sabyr gerek. Höwütlendirmek bilen öwretmeli. Melankolik temperamentli çağalar bolup durýar. Ýakynlaryň gollawyna aýratyn mätäç bolýar bular. Çağa melankolik ören duýgur, öýkelek, ähli täze zatlara seresaply garaýarlar. Melankolik özüne anamsyz, öz başdak saýlap etmek başarmaýar. Bu ýagdaýda enatalaryň ýalňyşlyklary öz içki dünýäsine ýaşaýan melankoliklarň asuda daşky keşfi bilen rahatlanyp, ular köplenç olaryň başdan geçirmelerine we meselelerine üns bermeýärler. Bulara şeýle maslahat berip bolýar. Melankolik toporlaýyn oýunlary kynlyk bilen goşulýar, ýöne özüni ýeňip geçenine uly lezzet bilen oýnaýar. Köpçülik goşulyp bilen ýeka bolan o. Ýeka bolan olar üçin rahat hasap edilýär. Oňa oýuna goşulmaga kömek beriň, tanışmakda, ara gatnaşyk saklamakda ýardam edin. Şowsuzlyk ony beýlekilerden pes etmeýänligi düşündiriň. Çağı üçin iň ýakyn adam bolmaga çalışyň. Onuň anamyny gazanyň, sirlaryny saklaň, gaty tanqidlamaň. Dartgynly ýagdaýlardan çykalga tapmagy, öz pikirini goramaklygy öwredin, ýöne oňa basyş etmeň. Dogry. Enatalarymyz bir çağajyklamynyň haýsy temperamenty değişdirdigini bir bilip biljek we salgysymy, testimi, bir çeşmesi barmy bizde? Ýürekde hawa bizde Eisenking test geçirilýär. Ol 57 san soragdan ibarat bolup durýar golar. Doga bitdi, temperamentin kemala gelmegine terbiýäniň esasyny gylyk kemala gelip bilýär. Yani temperament goşmak, terbiýe, deňdir gylyk. Gylyk hawa. Häsiýetleri emosional, duýgudoş,
içine çekici, köplenç özünü sorağa sınalya. Enatalara maslahat, onu kolluğu vermeli, özünü açmak için hopsuz duyyan qorşow döretmeli, tanqid etmedilik gerek. Ine mehriban illeşler, ediz enatalar, bizim şu ünki gepleşigimizde berjek temalarımız, maslahatlarımız şulardan ibaret. Beren maslahatlarımız göňüňizde yaran bolsa, bizim gepleşigimizin onu yerine düşdüğü bolar. Mehriban çağalar, siz enatalaryňyzyň diýenini hökmäni ýagdaýda etmegi başarmaly. Her bir maşgalada birek bilen ynamly, birege bir agzybirlikli alyp barmaňyzy tüýsürekden arzu edýär. Şular ýaly gepleşikleri halkymyza ýaýmagy biz üçin ähli şertleri döredip berýän hemne dörejilikli zähmet çekmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jallar sag işleri elmidama rowaşlyklary beslensin. Ine şeýle ýaşy arzu niýetler bilen gepleşigimiziň şu gezek sanyny geçirip gutarýar. Ýene de ýaşlyk teleradio ýaýlymyna ýaşy günlerde görüşýänçek hoş, sag bolun. Maşgalanyň mäkämligi, ýaşlaryň birege sarpany saklamalary, doýgu düşünjelerine hormat goýmaklary, olaryň bir-birlerini gowy tanamaklaryndan we ylalaşmaklaryndan başlaýar. Berk maşgalany gurmaga kömek berjek 4 düzgün. Maşgalada birek ynanmaklyk, ýaşlaryň özlerini howpsuz duýmaklaryna getirýär. Munyň üçin maşgalanyň iň derwayt gymmatlydygyny ýaşlaryň ikisi hem kabul etmeli. Sebäbi maşgala olaryň biriniň dogry bolmagyndan ýa-da isleginden ýokardadyr. Goraw we gollow. Gollow ýan ýoldaşyny dinlemek we onuň duýgularyny ikrar etmekdir. Ýaşlar bir-biriniň isleglerini, duýgularyny üns merkezine saklamaly. Üçüncü taraplara, ata-enene, dostlaryma, joralaryma, öz ýan ýoldaşyň arada erbet zat aýtmalylar. Dogruçulluk. Dogruçulluk söýdüň bilen hereketiň deňelmegdir. Bu maşgara gatnaşyklaryna berja edilmeli esas düzgünleriň biri bolup durýar. Ýaşlar aralarynda dörýän äkli çylşyrymly ýagdaýlary ara alyp maslahatlaşmaly we onu asuda hende, gaharsyz we emosiýasyz amala aşyrmaga çalışmaly. Egerde biriniň özüni alyp barşy beýlekiniň göwnüne degen bolsa we onda erbet niýet bolmadyk bolsa, ötünç soramagy keçirik bilmelidir. Öz başlak wagt. Ýaşlar bilelikde öz başlak wagt geçirmeli we özlerine hiç il päsgelçiliksiz gurundaş bolma mümkinçiliklerini öğretmeli. Bir-birlerini aýtmak isleýän zatdan aýdyp bilme şertlerini ortaga goýmaly we bir-birlerini dinlemegi başarmaly. Bir-birine ýakyn zatlar edip, bir-birini begenlermeli. Ýatdan çykarma, durmuşda bagtly bolmaň ýoly berk we agzybir maşgaladan geçýändir.
Salam elek hormatly adamlar. Garaşdygy hemişelik betarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Gepleşimizin başynda hormatly prezidentimizin adyna Gurban Bayram münasibetli gelen gutluklar bilen tanış edýär. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly häzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezident, gaderli dogunum, siziň aly häzretiňizi Gurban Bayram münasibetli tüý sürekden gutlaýan bu mübarek bayramyň ähli adamzada parahatçylyk we asudulyk getirmegini Allah Tagaladan dilek edýän. Hemde size berk jan saglyk, bagtyýarlyk, dostluk we dogunluk türkmen halkyna bolsa awadançylyk hemde rowaşlyk arzu edýän. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Respublikasy prezidenti. Bu gutlukda şeýle diýilýär. Onuň aly häzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbangulyewich, Gazagystanyň halkynyň adynan kimde hut öz adymdan sede we türkmen halkyna musulman ümmatynyň beýik bayramy Gurban Bayram münasibetli tüý sürekden gutluklarymy beýan edýän. Goý belent ahlak we ruhy gymmatlyklaryň nişany bolan bu mukaddes bayram biziň halklarymyzyň jebisligini has saputlanyrsyň. Pursatdan peýdalanyp size hormatly Serdar Gurbangulyewich, bagtyýarlyk hemde jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu edýän. Kasym Jomart Tokayew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlukda şeýle sözler bar. Onuň aly häzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Beýik Allah Tagala gulluk etmegiň bayramy bolan Gurban Bayram münasibetli siziň aly häzretiňizi hemde doganlyk Türkmenistanyň ähli halkyny tüý sürekden gutlaýan Gurban Bayramy awadatyň, raýdaşlygyň bayramydyr. Bu mübarek bayramyň tutuş musulman ümmatyna awadançylyk we rowaşlyk getirjegine umyd edýän. Beýik Allah Tagaladan siziň aly häzretiňize berk jan saglyk we üstünlikleri doganlyk Türkmenistanyň halkyna bolsa bagtyýarlyk, awadançylyk dilek edýän. Masud Pezeşkiýan, Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti.